Yaylım media gutlayar. Mehriban adamlar, aýratynam Yaylım mediaň agzalary. Bugün 15-nji fevral. Kimleriň doglan günleri öýdýäňiz? Bildiňiz, ýaş zekini ýylla daýdymçylarymyň biri Türkiş Amanyeliýewiň doglan güni. Sen kıydım fadi, aşka salli ovadi. Hiç yadımdan çıkmayan kalva doluyor ovadi. Ver gel beri, dinletin yari. Al yaşıl giyinip gelsene beri. Doglan güni bilen Türkiş Amanyeliýewi galbertede 15-nji fevralda doglan adamlaryň ählisini Yaylım media toparmadyň adamdan tüýsürekden gutlaýar. Olara jan saglyk, maşgala agdy berligini, işlerini, uly üstünlikleri ardy edýär. Mehriban adamlar, 15-nji fevralda doglan dost ýarlaňyzy, dogan garnaşlaňyzy tesbirlerde belläň. Olaram üýşüp gutlaly. Yaylım media takypamyzda görüşýänçä, hoş sag bolun.